ertirlik edinmek saglygyny berkitmek. İrden naharlanyan adamlarda temizliğin yüze çıkmak ähtimallygy 43 göterim azalýar. Ertirlikden izgiderli boyun gaçyran adamlar ýylyň dowamında 4 kilogramdan 7 kilograma çelli temräp bilýärler. Her gün irden iýitjän adamlar ýeti respirator virusly we beýle kuygunç keselleri şeýle endigi bolmadyk adamlar serideninde az duçar bolýarlar. İrden halayan tagamlarından doyan çağılaryň okuw sapaklaryna ýetişigi 17,5 göterim ýokurlanýar. İrden iýip içmäge endik etmedik adamlar alzraňy, ünüsiz bolýarlar. İrki nahar gündelik iýmitiň 20-25 göterimini emele getirmeliler. Her gün täherde täze sykylyp alynan apelsin şiretini içýän hemde şüle ýýän çağılar sagdyn ösýärler. Olaryň immuniteti berk bolýar.